Bilim kitapdan başlanýar. Kitap bizim iň ýakyn dostumyz. Özüňiz käňeleşdiremiseňiz, kitap okumak ýarşy Golden Book marka gatnaşyň. Okumak, bilim almak baýlygyň açary diýerler. Aslynda bilim baýlygyň özüdir. Bilimin durly gurlary bilen bagy sowallara jogap berme arkaly özüňizi baýlaşdyrýansyňyz, bilim baýda garaşýas. Ýöne käbir sowallar niýediginde oýnap biler. Onda nerw oynama, futbol oyna. Huzurlyň içinde dünýä çempionaty bilen deň derejede görülýän huzurly futbol kapy öz adyny altyn harf bilen ýazyrasyň gelýärmi? Onda butsyny hem toparyny alyp bize gel.